Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda da baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmege başlaýar. Şugun dyň jarş mewsumynda bolýan hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow ogly Kerim oly bilen ir säherde Hadaryň kenaryna çykyp kenarda bir sellem gedelenjetdi. Hemde velosipedli ýürüýüşi amala aşyrdy. Şeýle hem sport maşklaryny ýerine getirdi. Häzirki döwürde ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen binýada goýulan sagdandyrmy şöregleri arkadagly serdarymyz tarapyndan işeň dowam etdirilýär. Bu bolsa köpçülikliň beden terbiýe we sportyň okully ösdürilmegini şertlendirýär. Çünki bu ýörelgeler döwlet siýasatynyň möhüm ugry hökmünde kesgitlenýär. Ir säher bilen döwlet başdanmagy ogly Kerim oly bilen kenarda bir sellem gedelenjetdi. Ähli mewsumlarda bolşýaly Thomas Passanyň ir säheriniň öz bolşly gözelligi, hoştap howasy hemde serginligi insan ruhyna ýakymly täsir edýär. Şunu deňdiň kenaryna gedelenjetmegiň insan saglygy üçin ýakymlydygyny aýratyn bellemeli. Soňra arkadagy serdarymyz Kerim oly bilen bilelikde awadan çägi boýunça velosipedli gedelenjetdi. Ýokary ekologiýa derejesini saklamak boýunça giňerimli işlen geçirilýän ýeri bolan awadan bagy bostanlygy adamlaryň ruhyny götürýär. Awada milli siýagatçylyk zolagynyň şypaly howasy hemde dinjals amatlykları türkmen topragynyň bu behisli kunjeginiň şypagany şeýlede sport merkezine öwrülmek üçin ähli şertler döredýär. Soňky ýyllarda bu ýerde häzirki zaman dinjals düzümine degişli ýokary derejeli mehmanhanalar toplumy, şypaganalar gurulyp ulanmaga berildi. Ýokary halkara görkezleri esasynda enzamlaşdyrylan döwrewap sport toplumlary gurulyp, olarda meşgullygy eýe bolýan sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak bolýar. Säher çagynda azaýyp görnüş emele gelýän Hazar deňiziniň ekologiýa taýdan arasa kenarýa zolagyny velosipedli gedelenjetmek saglygyny berkitmegiň baş şerti bolup durýar. Çünki velosiped sporty adamyň saglygyny berkitip, onu täze üstünliklere ruhlandyrýar. Köpçülikliň beden terbiýe sagaldy şereketiniň ösdürilmegini, jemgyýetde sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkitilmegine velosiped sportyna möhüm orun degişli bolup durýar. Şoň bilen baglykda ýurdumyzda sportyň bu görnüşiniň hemme taraplaryň ösdürilmegine, velosipedli gedelençleriň wagt edilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Ma'lum bolýaly, gahrman arkadagymyz Türkmenistanda köpçülikliň velosiped ýürüýüşini geçirmegiň asylly we ören peýdaly däbiniň başyny başlady. Bu pikir watandaşlarymyzyň gollawyna eýe bolup, olar ýurdumyzda ýygyderli gurulýan giňerimli çärelere uly höwes bilen gatnaşýarlar. Berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe arkadagy serdarymyzyň ýol başçylygyny jemgyýetde sagdyn durmuş ýörelgesini berqarar etmek, köpçülikliň beden terbiýe sagaldy şereketini hemde ýokary görkezjiler sportyny wagt etmek, şeýlede halkara derejeli iri sport döwlet hökmünde Türkmenistany ösdürmek boýunça giňerimli işler amala aşyrylýar. Soňky ýyllarda ýurdumyzda sportyň ekologiýa taýdan arasda görnüşi hasaplanýan velosiped sportynyň muştoklarynyň gün saýyn artýanyny bellemek ýakymly. Şoň bilen baglykda dürli ýaşdaky adamlar velosiped sürmegi, velosiped sporty bilen meşgullanmagy durmuş kadatyna öwürdi. Bu bolsa köpçülikliň beden terbiýany we ýokary netijeli sporty ösdürmek ugruna döwlet tarapyndan edilýän tagallalaryň rowaçlyklary üstlenýändiginiň nowatdaky beýanydyr. Beden saglygy üçin peýdadan başga da velosiped sporty bilen meşgullanmak daşky gurşawyň gözelligini, azaýyp tebigaty synlamagy mümkinçilik berýär. Häzirki döwürde tebigaty aýawly garamak milli öz bolşulygyň aýrylmaz ölçegleriniň biri bolup, döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugruny öwrüldi. Sport, saglyk we ekologiýa bir-birinden aýrylmaz düşünjelerdir. Ekologiýa ýagdaýy ýurdumyzda amala aşyrylýan toplumlaryň özgertmeleriň we pudoklaryň maksatnamalaryň adamlaryň durmuşy üçin oňoýly şertleri üpçün etmäge gönükdirilen iri düzümleýin taslamalaryň möhüm bölegidir. Soňra arkadagy serdarymyz ogly Kerim oly bilen awada köpөгli sport toplumuna geldi. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýokary netijeli sportyň we beden terbiýe sagaldy şereketiniň hemme taraplaryň ösdürilmegine, oňa ilat köpçüliginiň aýratynam ýaşlaryň işleň çekilmegine döwlet derejesinde uly üns berilýär. Bu bolsa öňde goýulan belet maksatlary etmegiň esasy şerti bolup durýar. Şunu gahrman arkadagymyzyň başlangyjy boýunça öňe sürilýän giňmeçörli işler, aýratynam sagdan durmuş ýörelgelerini pogtalandyrmak meseleleri arkadagy serdarymyzyň alyp barýan we durmuş ulgamyny nazarlaýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan orlarynyň birine urildi.
Döwlet başlanmadan belleşi ali sport enzamlarynyň her biriniň öz bolşy aýratynlygy bolup, olar bedeniň taplanmagyna bolşy ali adam saglygynyň berkidilmegine de aýratyn ähmiýetliler. Sport enzamlaryna berza edilen masklan kada boýunça dürs ýerine ýetirilmeginiň insan saglygy üçin peýdasy ýokary bolýar. Köpçüliklerin beden terbiýen we sportyň ösdürilmegi, sportda ýokary netijelerin gazanylmagy, şunlukda türgönlüň döwlet derejesinde höwetlendirilmegi möhüm ogur hökmünde kesitlendi. Şeýlelikde ykdysadiyetimiň ähli pudaklarynyň işgärleriniň aýratynam ýaşlaryň beden terbiýe, sport hereketine işeň çekilmegi möhüm wezipe bolup durýar. Bu özi insan saglygynyň berkidilmegine bolşýaly adamlaryň döredijilik ruhunyň ýokarlanmagyna da aýratyn ähmiýetlidir. Şoň bilen baglykda häzirki döwürde ýurdumyzda beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak ýurdumyzyň her bir raýaty üçin durmuş kadatyna öwrülýär. Bu urda alınıp barlayan işler özünün oňy netijesine merýär. Beden terbiýe we sportyň dürli görünüşleri bilen meşgullanmagyň adamlaryň beden taýdan saglygyny, onuň ruhy bilen bolmagyny we ýaşlaryň dörejilik işine bolan söýgüsiniň artmagyny şertlendirýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň sporty ösüşiň täze derejesine çykdy. Türkmen türgünleri awraýly halkara ýarşlaryna işen gatnaşyp ýokary netijeler gazanýarlar. Bu bolsa Türkmenistanyň sagdynlygyň we ruhy belentligiň ýurdu hökmüni awraýyny hasam belinde götürýär. Ýurdumyzda medeni köpçülikleriň çärelerin sport bilen utgaşdyrylmagy ýaşlary hasam belin üstünlikleri ruhlandyrýar. Döwlet başlanmagy bir näçe masklary ýerine ýetirip toplumyň daşyna çykdy we bu ýerden ugrady. Hadaryň kenaryna dinjalşda bolýan ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleri arkadaly terdarymyzyň görülmesine eýerip köpçülikleriň beden terbiýe we sportyň durly görünüşleri bilen meşgullanýarlar. Şeýle dolar ýokary derejeli dinjalşy dolagynyň çägine hereket edýän köp ogurly sport toplumuna bolup beden terbiýe maşklaryny ýerine ýetirdiler. Bu özi saglygyň berkidilmeginiň, beden taýdan taplanmagyň möhüm şerti bolup durýar. Şuňlar Milli Geňeşiň mejlisiniň we halk maslahatynyň ýolbaşçylary, ministrler kabinetiniň başlygynyň ormatarlary, har we hukuk goraýjy edaralaryň, ministrlikleň we pudaklaryň düzümleň ýolbaşçylary, awada milli siýasatçylyk dolagyna köpçülikleriň beden terbiýe we ýokary netijeli sportyň görünüşleri bilen meşgullanýarlar. Şoň bilen baglykda bu ýerde bar bolan stadionlar, sport sagaldyş merkezleri, köp ogurly sport toplumlary, sagdyn durmuş ýörelgelerini kada öwren adamlaryň söýgüli küçükläriniň birine urilýar. Ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleri köp ogurly sport toplumuna bolup, bu ýerde gurulan sport enzamlaryna degişli maşklar ýerine ýetirdiler. Bu bolsa adam bedeniň taplanmagyny, saglygyň berkidilmegini üpçün etmekde aýratyn ähmiýetlidir. Sport enzamlaryna berza edilen maşklaryň kada boýunça dürs ýerine ýetirilmeginiň insan saglygy üçin peýdasy ýokary bolýar. Beden terbiýe maşklaryny ýerine ýetirmegiň, sport bilen meşgullanmagyň adamda ruhy belentlik, maksady okkunlylyk döredýänligini köp ýyllyň durmuş tejribesi subut etdi. Şunukda ýanalardan hormatly arkadaşymyzyň asly başlangyjy boýunça ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleri beden terbiýe sagaldyş hereketini, sagdyn durmuş ýörelgelerini, durmuş kadatyny öwrýärler. Hormatly prezidentimiz dinjalşy dolagynyň sport bünýadyny berkitmek üçin oňoýly şertleň döredilmegine möhüm üns berýär. Bu ýerde döwrewap sport toplumlarynyň hereket edýänligini, olarda sportyň durly görünüşleri boýunça türgönleşikleri geçirmek, sport ýarşlaryny guramak üçin ýokary halkara görkezlerine laýyk gelýän zerur şertleň bardygyny belläňde abadan sport sagaldyş hereketini işleňleşdirmekde möhüm orna elýänligine göz ýetirýär. Hadaryň kenaryna gurulan sport toplumuna sportyň durly görünüşleri bilen meşgullanmagy giň mümkinçilikler bar. Dünýäň öňdewarjy önüm öndürjileriniň iň kämil enzamlar bilen üpçün edilen sport toplumlaryna saglygyny berkitmek, beden taýdan taplanmak üçin ýokary derejeli mümkinçilikler döredilen. Tomosky dinjalş mewsüminde saglygy goramak we berkitmek mümkinçiligine eýe bolan awada milli siýasatçylyk dolagynyň işini ýokary derejede guramak meselelerine möhüm üns berilýär. Ýergelini aýtsak, bu günjekde amatly howa gurşagy saklanýar. Awadan tebiği aýratynlyklary bilen sağlaşygy emele getiren dinjalş düzümi bu ýere gelýän adamlar üçin ýokary derejeli hyzmatlar hödürleýärler. Bu bolsa Tomus mewsüminde dinjalşda bolýan adamlaryň şol sanda ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleriniň saglygynyň berkidilmegine amatly dinjalşy uramakda ähmiýetlidir. Şeýle-de şuňlar dinjalş mewsüminde bolýan ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pudaklaryň dolandyrjy edaralarynyň ýolbaşçylary wagtlaryny peýdal geçirip amatly howa gurşagy bolan deňiziň kenaryna dinjalýarlar we saglyklaryny berkidýärler. Olaryň dinjalş mewsümi ýokary derejede geçýär. Gönnen göni arkadaly terdarymyzyň aladahy netijesinde hadaryň ekologiýa taýdan arasa kenaryna emele gelen halkara derejeli dinjalş we şypahana düzümi ähli amatlykları özüne jemleýär. Bu günjekde köpçülikleriň beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak üçin ýokary derejeli mümkinçilikler bar. Soňky ýyllarda köpçülikleriň beden terbiýe we ýokary netijeli sportyň görünüşleri bilen meşgullanmak üçin zerur şertler döredilýär.
stadionlar, sport sagaldys merkezleri, köpügürli sport toplumlary, sagdyn durmuş ýörelgelerini kada uğran adamlaryň iň gelim gidimli ýerine urildi. Awada Döwrewap beden terbiýe sport toplumynyň hemde beýleki ugurdaş desgalaryň, şypahanalyň we din zars merkezleriniň bardygyny bellemeli. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleri özara toparlary bölünip sportyň dürli görüşleri boýunça ören gyzykly bäsleşikler guradylar. Muýady din zars mewsumyny sagdyn durmuş ýörelgeleri bilen utgaşdyrmak babatda öňe sürülen başlangyçlaryň giň gollagy eýe bolýanlygynyň nobatdaky suwutnamasydyr. Awada milli siýasatçylyk zowlagynyň işini ýokary derejede guramak meselelerine mühim üns berilýär. Ýergeleni aýtsak bu günjekde amatly howa gurşagy saklanýar. Awadan tebiği aýratynlyklary bilen sağlaşygy emele getiren din zals düzümi bu ýere gelýän adamlar üçin ýokary derejeli hyzmatlar hödürleýär. Bu bolsa Toms mewsumyny din zalşda bolýan adamlar şol sanyla ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleriniň saglygynyň berkitilmeginde amatly din zalşy guramakda ähmiýetlidir. Indi bolsa hormatly prezident bilen adyna gelen gutlular bilen tanışa diýäs. Bu gutlugda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow täze 1444-nji Hijri kamar ýylynyň ýetip gelme münasibetli siziň Ali Hidratyňyzy tüý sürekden gutlamak hemde iň gowy arzulamy beýan etmek meni äwurt uly kanagatlanma döredýär. Beýik Allah Taaladan size berkjan saglyk we bagtyarlyk musulman ümmetynyň halklaryna bolsa hoş niyetlilik, awadançylyk we bereketlilik edýän. Size tüý sürekden hormat goýanyň maradaky ana normalarmy kabul etmeňizi haýyş edýän. Siziň doganyňyz Muhammed bin Zayed Al Nahyan Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti. Bu da şeýle sözler var. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow täze 1444-nji Hijri kamar ýylynyň ýetip gelme münasibeti siziň Ali Hidratyňyzy tüý sürekden gutlamak hemde iň gowy arzulamy beýan etmek meni äwurt uly kanagatlanma döredýär. Beýik Allah Taaladan size berkjan saglyk we bagtyarlyk musulman ümmetynyň halklaryna bolsa hoş niyetlilik, awadançylyk we bereketlilik edýän. Size tüý sürekden hormat goýanyň maradaky ana normalamy kabul etmeňizi haýyş edýän. Siziň doganyňyz Muhammed bin Rashid Al Maktoum Birleşen Arap Emirlikläriniň vice-prezidenti, premier ministri, Dubaýyň häkimi. Bu da şeýle diýilýär. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow täze 1444-nji Hijri kamar ýylynyň ýetip gelme münasibetli siziň Ali Hidratyňyzy iň gowy arzulamy we tüý sürekden gutlugly ýolaýan. Beýik Allah Taaladan size berkjan saglyk we bagtyarlyk, dostlukly türkmen halkyna we musulman ümmetyne bolsa ýagşylyk we bereketlilik edýän. Muhammed Yunus Al-Manfi Liviýanyň prezident geňeşiniň başlygy. Şun awada milli siýasatçylyk bolagyny halkara ýaşlaryna ýokary netije galanan türkmen türgenlerini hormatly prezident bilen adyndan degişli sowgatlygyna gowuşulma münasibetli geçirilen davaran hormatyny hoşallyk maksady geçirildi. Oňa ýurdumyň sport we ýaşar siýasaty ministrliginiň jemgyýetçi guramalarynyň ýolbaşçylar hemde wekilleri we köp sanly türgenler gatnaşdylar. Hoşallyk maslahatynyň dowamyny edilen çykyşlarda sagdanyň we ruhlanýan ýurduk hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyň köpçüliklen beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdürülmegi bilen baglanşykly meseleleň döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanýanlygy belenildi. Ýurdumyzda arkadaşly serdarymyzyň tagallasy bilen halkara derejeli türgenligiň taýýarlanmagyna türkmen türgenleriniň dünýä ýarşlaryna işen gatnaşma uğruna zerur şertlerini döredilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Mehriban watanymyzyň durly künçeklaryna kereket edýän häzirki zaman sport toplumlaryna ýokary derejeli türgenleşikler geçirmek we halkara ýarşlaryny guramak üçin ähli mümkinçilikler öpçün edilýär. Bu bolsa halkara derejeli türgenligiň täze neslin kemaly gelmegine giň ýol açýar. Çykyşlarda parahatçylyk we dörejilik we ösüşiň ýoly bilen anamly öňe barýan ýurdumyzda sagdan durmuş ýörelikleriniň berkitilmegi ýokary netijeli sportyň ösdürmegi bilen baglanşykly meseleleň möhüm urun eýilýänligi barada aýdyldy. Bellenşe ýaly munyň özi berkarar döwletiň täze ýamyň galkyn
şu döwrüniň esasy şygarlarynyň birine urildi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli kunjoklaryna bolşy ýaly awaza milli säýhatçylyk zowlugynda sportyň türlü görünüşleri bilen meşgul bolmak, netijeli türgünleşikler geçirmek ugrunda ähli zerur şertleri öpçün edilýär. Bu bolsa halkymyzyň amatly denjalşynyň öpçün edilmegi bilen bir hatarda sagdan durmuş ýörelikleriniň berkidilmegine gönükdirilýän tagallalyň oňy netije berýänini aňladýar. Ýurdumyzyň türgünleri döwlet derejesinde öpçün edilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmegi, ajaýyp sport ýeňişleriniň hurmatyny türkmen togunyň belentde parlama ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajyklyklaryny anandyrdylar. Hoşalyk maslahatynyň ahyryna oňa gatnaşylar arkadagy serdarymyzyň adyna bir agzdan ýözlenme kabul etdiler. Hormat prezident bilen ötüşlerini hazırlayan başlanışları ähli ularda işleňe döwür bap derejede alınıp barylmagyna ýardym edýär. Bu ýagdaý ýokary netijelerine gazanylmagyny üçin etmek bilen ýurdumyzyň daşary ýurtlary urdylýan önümleriniň köpelmegini şertlendirýär. Şonlukda Türkmenistanyň eksport edýän önümleriniň sany barha artýar. Munyň özi bu urdaky işlerde öz bolşly üstünlükdir. Hormat prezident bilen geljegi nadarlayan özgörtmelerini eksport uğurlu önümler öndürmeklik aýratyn orun degişidir. Şunukda nadardan ýurdumyzda ýokary hilli ähli talaplara laýyk gelýän önümler bilen içerki bazar öpçün etmeklige şol bir wagtda daşary ýurtlardan ul islebildirilýän önümleriň öndürilip eksport edilmegine aýratyn ünsürliýär. Bu orada Türkmen maşynyň neft gaýtyny işleýän zawodlar toplumyny iýlenýän bilim sepkitler görkezmek bolar. Hormat prezident bilen daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutýan ekologik taýdan arasy sarpejler tarapyndan ul islebildirilýän we dünýä bazarlaryna beýatçy okyply önümler öndürmek barada tawşyrklarynyň uranlyp, Türkmen maşdaky neft gaýtyny işleýän zawodlar toplumyny alymy gözleg işleri ýetgiderli alınıp barylýar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna zawodlar toplumy içerki mümkinçilikler dol peýdalanyp, benzin öndürýän deskalaryň işleýiş kadrlaryny üýtgetmeler girme arkaly Euro 6 ülümleriniň talaplarını kanagatlandyrýan täze A98 kysymly avtomobil benzini öndürildi. Benzinin bu görnüşi dünýäniň ösen ýurtlaryny öndürilýän häzirki zaman avtomobillaryna ulanlyp, ekologiýa taýdan has arasaly we togşytlyk bilen tapawutlanýar. Zawodlar toplumynyň ekologik taýdan arasy A98 kysymly avtomobil benzini öndürmegi, ýürüýte meýilleşdirmegi we gödüňli tutulan şäherleri takyk amala aşyrmagy netijesinde täze önüm öndürmek mümkin boldy. Onuň hil görkezlerini Euro 6 ekologik talaplaryna laýyk getirmek üçin neft gaýtyny işleýän zawodlar toplumynyň avtomobil benzinlerini öndürýän diskalarynyň iş düzgünleri üýtgedirildi. Bu öndürilýän önümüň hil görkezleri berk gödөгçülükde saklanýarly. Barlyk hany şertlerine ýürüýte signallar geçirilip, täze önümüň değişi düzümi kesgitlenýärli. Ekologik taýdan arasy täze etilirlenmedik A98 kysymly avtomobil benzininiň senaga tapgyryny taýýarlamagy zawodyň inžener-texnik işgärleri bilen bir hatarda hunermenleri işçiň gatnaşdylar. Etilirlenmedik A98 kysymly avtomobil benzininiň kilini keskitlemek üçin ilki zawodlar toplumynyň barlyk hanatyna geçirilen barlyklar arkaly onuň K5 ekologik talaplaryň we Euro 6 ülümleriniň kadrlaryna laýyk gelýäni keskitlendi. Bu önümüň ähli talaplara laýyk gelýänligi ýurdumyň degişli kärhanlar tarapyndan kepirlendirildi. Niderlandlar padşahlygynyň Saybold kompaniýasynyň halkara barlyk hanatyna geçirilen barlyklar netijesinde bu önümüň K5 ekologik talaplaryň we Euro 6 ülümleriniň kadrlaryna laýyk gelýäni bardy kepirnamalary berildi. Öndürilen etilirlenmedik avtomobil benzini A98 K5 benzini sarpejlere ýetirildi. Türkmenistanyň döwlet halyçy mal birjasynyň beýatçylyk sowdalary netijesinde ýokary ekologik talaplar kanagatlandyrýan A98 avtomobil benzininiň 1000 tonnasy ilkinji gerek daşary ýurtlara, ýagny Ýewropa ýurtlaryna uğratmak üçin satyldy. Ýurdumda daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen şol san neft himiýa podugyna hyzmatdaşlykda durmuşy geçirýän maý goýum taslamlary diňe bir içerki bähwitleri däl eýsem ähli awadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary ösdürmäge de ýardym edýär. Şellilikde bir taraf Türkmenistanyň durmuşy geçirýän açyk kapylar siýasaty döwletleriň we halklaryň arasyndaky dostlyk hemde hoşniyetli goňşuluk gatnaşyklaryny berkitmek iş ýüzüne durmuşy geçirmäge gönükdirilýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşy geçirmek ýoluny köp uğurlu işler amala aşyrylýar. Garaşly diýarymyzda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň sinaat kärhanlarynyň şol sany Türkmen maşdaky neft gaýtyny işleýän zawodlar toplumynyň öňünde de belent
wezipler goýuldy. Ýurdumyzyň neft gaz pudugynyň önümçiliklerini döwrüp enjamlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalar ornaşdyrmak, bäsçilik ukyply önümleriň möçberini hemde görnüşlerini hasam artdyrmak ören peýdalary. Netijede ekologiýa taýdan arasy önümçilik ulgamyny döretmek ýurdumyzda hemme taraplaryň bäkfitlidir. Ýanyç energetik toplumynyň önümçilik kuwatyny berkitmäge berilýän ul üns toplumda täze uğurlaryň kemaly gelmegini üçin edýär. Bu ulgamda gödüňe tutulan meýilnamalaryň durmuşy geçirmegi, ýurdumyzyň senagy taýdan ötüş tepkinlerini çatlaşdyrmagy, milli ykdysadyň eksport kuwatyny köp uğurly ösdürmäge we putulandyrmaga ýardym eder. Energetik pudugynyň kerhanlaryny tehnika we tehnologiýa taýdan täzeden enjamlaşdyrmak, giň görnüşli neft kimi önümlerini öndürýän döwrwap dödemi, alim esasdan ýan önümçilikler döretmek, esasy uğurlaryň biri bolup durýar. Bu orada belirlenen meýilnamalaryň amala aşyrmagy sebipler senagy taýdan ösdürmek, milli ykdysadyýetimizi köp taraply ösdürmek dipkinlerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer. Bularyň ählisi watanymyzyň ykdysady kuwatynyň putulandyrylmagyna, halkymyzyň awadançylygynyň ýokurlanmagyna hyzmat eder. Ýurdumyzyň sebeplerine kiçik hemde orta telekeçilikle meşgul bolýan hususy kärhandan hojalyk jemgyýetleriniň göýük ekrançlary, ýere-ýeleri ýylytışganlary ýerki göýük ekinleň ekişim höwsümine agreseniki talaplara laýyk taýýarlap, olarda ýerki pomidor şetirlerini oturtmak işine hemme taraplaýyn guramaçylykly girişdiler. Bar şäherindäki Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agzaty bolan Röwşen Aýakgaplary hususy kärhanasynyň ýylytışganasynyň hünärmenleri işgärleri bolsa, halkyň arkadagy zamanat ýylynyň ýerki göýük ekinleň ekişim möwsüminiň öň ýanyna ýokary tehnologiýaly döwrüp piştilhanany gurup işe girdiler. Munyň özi Mary welaýatynda hususy ulgamda gurulan ilkinji uly görümli ýüri töleşdirilen piştilhanadyr. Umumy tutýan meýdany 0,17 hektara deň bolan bu işletilhana ýurdumyzda azyk bolşulugynyň döredilmegine sallanly goşunt goşmagy aýdyň maksat edilýän Röwşen Aýakgaplary hususy kärhanasynyň göýük ekrançylarynyň berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne alyp barýan gözleglik hem dörüjilikli işleriniň miwesdir. Göýük ekrançylaryň esasy maksady ýurdumyzda daşary ýurtlardan getirilýän pomidor şetillerini hut özümizde ösdürip yetişdirip, telekeçi ekrançylary ýerli howa şertlerimize uýgunlaşdyrylan sadyn pomidor şetilleri bilen üpçün etmekden ibaratdyr. Şetilhananyň önümçiligine dünýäniň ösen döwletleriniň önüm enerjileriniň ekrançylykda ulanýan ýokary tehnologiýaly, iň kämil howalandyryş, soňudyş enjamlary, suw tutuşytlaryjy hemde beýleki tehnologiýalary ornaşdyrylyp, olar kompýuterler arkaly awtomatik usulla dolandyrylýar. Bu olsa şetilhanada howanyň häzirki asy günlerinde de pomidor şetillerini ösdürip yetişdirmek üçin aresenikanyň talaplaryna laýyk oňat howa gurşawyny döretmeklige şert öredýär. Munyň özi hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň ýurdumyzda ekrançylygy almyň soňky gazananlary bilen daýhançylyk tejribesini pugta otgoşduryp, alyp barmak barada berýän gymmatly maslahatlarynyň bugün doly durmuşa geçirilýänini bütün aýdynlygyna görkezýär. Bir ýerde Türkiýe döwletiniň getirilýän dörli görnüşli ýokary hasyrly pomidor tohumlarynyň ýurdumynyň welaýatlarynyň telekeçi göýük ekrançylarynyň ýer eýeleriniň buýurmalary esasynda sadyn pomidor şetilleri ösdürilip yetişdirilýär. Elbetde sahawatly ülkemiziň ýerli howa şertlerine uýgunlaşdyrylyp, ösdürilip yetişdirilýän şol sadyn pomidor şetilleri bahalarynyň daşary ýurtlardan getirilýän şetilleriniňkinden ykdysady taýdan bähwitligi has arzanlygyna tapatlanýar. Göýük ekrançylar hünärmenleriň ýaşajak pomidor şetillerini almesasa ýygyk etmek boýunça berýän gymmatly maslahatlarynyň esasynda ekinleri sadyn ösdürip yetişdirmekde baý iş tejribesini toplaýarlar. Şetilhananyň göýük ekrançy hünärmenleriniň aýtmaklaryna görä, bu ýerde şu mögsümde pomidor şetilleriniň 3 million düýbüni ösdürip yetişdirmeklik meýilleşdirilýär. Ekrançylar häzirçe pomidor şetilleriniň 1,5 million düýbüni ösdürip yetişdiripdirler, hemde şonuň 1,5 million düýbüni ýerleşdiripdirler. Şetilhananyň hünärmenleri hemde işgärleri ýurdumyzda hususy ulgam ösdürip, azyk bolşulugynyň hasa pogtalandyrylmagy üçin taýsy tagallalar edýän hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini edýärler.
Berqarar döwletiň täze hemden galkynçy döwrüne ekrançylygyň ähli ularyna bolşýaly. Ýurdumyzda bagçaçylygy mundan belägem ösürmek, oň hasyllygyny artdyrmak, bereketli türkmen topragyndan önýän nygmatlan görnüşlerini hasam köpeltmek babatda alınıp barlayan işleri özüniň oňat netijesini berýär. Munyň şeýledine Balkan we Lewap welaýatlarynyň bagçaçylarynyň ösürip ýetişdiren gawun garpylarynyň bol hasylyny görmek bolýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne Balkan welaýaty boýunça beýleki ekrançylyk önümleri bilen bir hatarda bagçaçylygy ösürmekde de görnükli netijelere eýe bolýar. Welaýatyň öz işine ustad Babaday hanlarynyň tagallalary netijesinde soňky ýyllarda bagçaçylykda gazanylýan ýokary netijeler hassa bu ýysançydyr. Welaýatyň bagçaçylary gawunlar garpylaryň durly görnüşlerini ekip, olardan ýylyň-ýylyna bereketli hasyl almak başarýarlar. Hormatly arka dagly serdarymyzyň ýurdumyzda azyk önümleriniň bolçylygyny döretmek, bazarlarymyzda gök, bagça hemde mewe önümleri bilen dol üpçün etmek şeýle de bagça önümlerini ilatymyza elýeterli bahalar bilen ýetirmek baradaky talaplaryna münasip zähmetler bilen jogap bermegi maksat edilýän Balkan welaýatynyň kälençi daýhanlary Qaragum derýasynyň boýlaryna aky toprakly meýdanlarda beýleki owa hojulyk ekinler bilen birlikde bagça önümleriniň bol hasylyny ösürip kemale getirmek başarýarlar. Arka dagly serdarymyzyň türkmen daýhanlaryna netijeli işlemek üçin dördüp berýän giň mümkinçiliklerinden başarjyň peýdalanyp, welaýatyň bereket hemde serdar etraplaryna bagçaçylykda bitirilýän işler hem özüniň döwrawaplagy bilen tapatlanýar. Kärençi Babaday hanlar Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň halkyň arkadagly zamanatynyň dowam edýän häzirki tomus mewsiminde gawunlar garpynyň bol hasylynyň kemale getirilmegini başardylar. Bagça önümlerini ösürip yetişdirmegiň usady hasaplanýan Babaday hanlar şu günler bagça önümleriniň bol hasylyny ýygnap almak işlerini ýokary depginlerde alyp barýarlar. Ekin meýdanlaryna toplanan bagça hasylynyň ýygnalyp, ak bazarlarda halka ýetirilip durulmagam göwnüja ýoly goýly. Her günkü ýygylýan bagça önümleriniň terlegi bilen ýurdumynyň bazarlaryna iýerilýänligi hassa bu ýysançydyr. Bagça önümlerine olan islegiň barha artmagy sewitin gawunlar garpynyň datyldygynyň habar berýär. Halal zähmet çekip netijeli işlemek üçin döredilýän giň mümkinçiliklerden göwnler galkynýan Balkan welaýatynyň hasyl usatlary arka dagly serdarymyza alkyş töllerini aýdýarlar. Güneşli diýanymyň ähli ýerine bolşýaly ykbalyny ene toprak bilen baglan Lewap welaýatynyň zähmetseger Babaday hanlaram ýylyň-ýylyna esasy owa hojulyk ekinler bilen birlikde bagça ekinleriniň de bol hasylyny kemale getirýärler. Bagçaçylykda ata-babalarymyzdan gelýän synagdan geçen daýhançylyk usullarynyň almyň soňky gazananlary bilen utgaşdyrylmagy bolsa, saha toprakdan hassa bol hasyl almagy mümkinçilik berýär. Daýhanlara zähmet çekmekde döredilýän giň şertler netijesinde welaýatda hut soňky ýyllaryň içinde bu kesbi awry bilen dowam etdiriji ýaş ihlasly Babaday hanlaryň uly toplarynyň kemale gelendigini bellemek ören ýakymlydyr. Umuman welaýatda bagçaçylyk işini üstünlikli ýola goýmakda baý tejribe toplandy. Halkyň arkadagly zamanaty ýylam Lewaply bagçaçylar üçin ýene-de bol hasyrly hemde bereketli ýyllaryň biri boldy. Welaýatda şu ýyl bagça ekinlerden bol hasyl almakda esasan döwletli, halaç, sayat, köýtürna etraplarynyň bagçaçy Babaday hanlarynyň gazanýan netijeleri hassa gowanyjydyr. Ene toprakdan bol hasyl almakda esasan ilhalar, ýerli howa şertlerine uýgunlaşan görnüşler seçilip alınıp, bagça meýdanlaryna agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýygyk işleri wagtly-wagtyna ýola goýuldy. Çekilen ihlasly zähmet öz netijesini berip, bagça meýdanyna bol hasyl kemale getirildi. Ene toprağa bagş edilen ihlasly zähmet şu günküne bereket bolup, daýhan rızkyny goşulanyrdy. Yeri gelende bellesek gawunlar garpy ýaly dürli bagça ekinleriniň hasyly sahawatly türkmen toprağynyň bereketini hemde tagamyny özüne jemläp, ýokumlygy, ansan saglygyna peýdalygy şeýle-de süýji tagamy bilen tapatlanýar. Olaryň arasynda gulawy gawyny bolsa, bu wagtda dünýä meşgul görnüşleriň biridir. Bu hasyla duran bagça meýdanlary daýhan ihlasynyň ýerine düşüp, halal zähmetiň berekede besenýänini ýene-de bir ýola aýdynlygy bilen tasdiqlaýar. Her günlerde bagça meýdanlaryna ýetişdirilen bol hasyl öz wagtyny ýygnap, terligini halka ýetirmekde işler gyzgylanyny dowam edýär. Bereketli ýetişdirilen hasyl bazarlary hemde beýleki sewda nokatlaryna köpçülikden çekilýär, hemde elýeter bahadan ilata ködürlenýär.
Netijede ak bazarlarymyzyň bolçulugy, toy saçaklarymyzyň bereket artýar. Ihlasy zähmetin hödýelini görüp ýaşaýan babadaýhanlar döredilip berilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş töllerine diýerler. Hormatly adamlar, nursa yurdumyzyň Unaýtana we paýtagtyň Aşgabatda 4-nji awgustda saat 20-den 5-nji awgustda saat 20-ne boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyna ýetgäpdirýän burutluk we az kem ýaşýar ýylarym şakma mümkin. Demirgazy kulmatardan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl. Gündüzine 35-40 gradus ysy. Kenar ýaky traparna 30-35 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyna az kem burutluk we gündürden telde sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 20-26 gradus maýl. Gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mary ulaýatyna az burutluk we demirazy gündürden telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 20-25 gradus maýl. Gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Liverpool ýatyna az burutluk we demirazy günbatardan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 20-26 gradus maýl. Gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daşowul ýatyna ýetgäpdirýän burutluk we demirazy gündürden telde sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 20-25 gradus maýl. Gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Paýtagyň Aşgabatda az kem burutluk we gündürden telde sekundda 8-10 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 24-26 gradus maýl. Gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdum boýunça awgust aýynyň 5-ne magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edil watandaşlar atomuz pasyny howanyň derejesiniň ýokurlanyny nazarlap, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş şöhretinden gorunmagy, şeýlekem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipliglerini berja etmegide maslahat berýär. Mehriman ýeşar bulary berja etseňiz, ýylyň isläne pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar şonuň bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşleň özünde bolsa halkyň behriýeti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çyndyr. Hoşsa bolan edilýär.